Başçının oğlu başlık koyacak olan. Dinle meni oğlum. Ey sen haçın öýlenjegin. Bir wagt bollo her zadyň seni çakýaňsylar. Seni men öýlenne din obas bırago. Hak men gyýyz tapam, gyýyz tapdym. Şuma adam öýlenjek o. Neme? Ay gyýyz ýok da gyýyz tapdym öýlenjek. Menim maraýy öýlenjek. Tümeli menim çağır çowgal bolasyn meli. Size bir aktyk gorka etmeli. Menim bir Все хорошо. Как тебя зовут? Милана, меня Мика. Я начальник здесь. Onu halamazın bärde bir wa gel. Вот. Сейчас вместе поедем, Миканя, сын начальника здесь, вместе поедем покатаемся на машине. Eredin oğluma yetişeyip. O da normal geçti. Ortama geliyor haram eşek. Ne çötüyor ya o? Ay bergiyim bana ya. Berde dinle anlına bergiyim ortam. Mamay berer ya o. Şunday aran tozu bergiyimden dinmesem olmuyor o. Şunu yetişmeyin. Салам алейкум, ребята. О, брат, как дела? Нормально мы? Артём, реально, брат. Голмай, брат. Голмай, Абдулла. Голда mı ödüm sen? Точно голмай. Ay, elimden fiptiler. Hiç de böyle. O ne ilginç o? O ne ilginç ay? Ne ilginç bu? El veren tek kenanı. Kolay rahat gel. Ne mi? Ay hiç de как раз soğuk. Isırlar şu an. Hiç sormamışsın mı zıkkalasın o? Gurle der kakmayın. Aa, nira? Vah, ne il vallahi. Biri kavulmuş. Ha, Ruska atıyorsun mu? Ne il? Magazin içini aç ki ne mi ayılsın o? Aç kim bilen ne misin var o sen o vay. Ne mi atlatacak bolyan istesem takarım istesem hayır lan. Sana ne mi o? 500 manat bergiyim ben ma düşün bereyecektim. Sonum belanım almayan düşündün mü? Bana yok buluyoruz magazin. Sen o vapşe o. Stay salmasın o cuma. Sakın. Siz o adam gelmesin o yok bol bu. Doğru da arayı valla. Bir saat demeyecek bollum o hali. Bir analarını bergisin. Kovdun dem cuma. Geleyim misin? Söylüyorum mam. Ba? Söylüyorum ba. Misal için telefonun, eğer telefonun sen edin hem ayıp zatla aytcan bolsa utanırdın mı? Telefonum ay. Yo o ver ne o ver. Men ayt yani men örsem telefonum diýün diýene. Ölme sen geliştiremem. Men owadanam sen geçikdirdin ýepsam syk. Ay bara biraz kemirak bu kadar men açet aydın misal için biraz horlan sadece yanma gelişme. Men ökimden goýup wapşa silmeň ýanymdan gelişen ogo. Qaramazut ýalyk gop. Yok o şu yanda gurlandı zaten de bir kildir oryalık da. Öse ya. Adam aydın kimi gelişet ne ay şuna men göğüskende bulam göğüs. Goýsana men täze alym. Ýa gökde gitmediler menim bir başga ýen gök dip. Täze ok gelmedinmi? Kara gıyda yendir ben kara zara eýtjek men ama gelişek böyle menem kan gelişen ak diýen sizin pikiriňiz aydın gelişen men ama. Yalan. Gıdıla o gıdılını diye şu tatçak olsan nesip olsa eğer gelişe diysen ben cemala bir qav gıdıl alıp bezecek bir önüne gıdılam sattın ya gitsin altına goldum gımmadal ya. Nereye başına milyonda dön ya şu telefonu ise ütkan yok şalvar SMS şalvar kontaktlar o. Şu maşinin diagnostikasının bu işte olsunlar. Münsiyoner bir baştan bardak dön yani da. Bilýän men bir zat tapjağım men sana öňe maýdýadym, kene maýdýadym seret ne bir reýsen halatly suratyny urajak. Kim? Näme üçin urajak sana? Öňümüz ene başyka sezon, awala sezon halat. Halat aljak bolumda, ana halatlar Viber'lan urat gitdim bolýar. Şonu uratdy da, geýip uradanlar da. Bolýan. Ey vay,
Halasa suratını uğradıptırını nemçin uğratdı kabı. Evet. İyiyim sataydım kasıklar haladı. Halat sataydım kamana söz verdi. Şu halat badi değilim deki. Şunu alacak mı dedi. Kuruluş yanına. Sataydım ka. Adamla sözü ne vadına derek ya. Ben satmadıydım koyayım şu kadını alacak dedim. Hayran alayım adam olmana seyret. Böyle ya uçurtuna ne yarışı dip başlayan o. Ne yarışı dip. Yan bir soğuk saylayan tatıp koyuver. Nämçin maňa şunu ýakdaşlar ýazylak. Bartyn sıkırını şo edip alıp şo jogap berjek bolýar mesele. Oyun oýluk bilen şoňa öýlenörsiň lay sen nipdirle. Hudaý saklasın. Daş etsin. Estağfurullah. Allah saklasın. Şuna men ýal maňyzy ýaly siňe konmady oglany. Siňe konup barýar. Sen bolluşa konur ýerge ýok ama konur ýaly. On ýa nemetmäň o. Men ýüregimi artmaň buňa gelişdir. Ene gözü. İslam koýunagyma soňky 4 ay ütük görmedige meňde ýa diýär. Leon aýtyp bersen özüm. Ya Leon mata ýygyrylýar edi. Ya näme deýin. Gyýyz awadan ýa, gözüň awdalyr diýip taň atdy. Sen normal bolundy. Yo ben şu ýaly beras da gyýyz awadalyk göre bak. Sen prosterden turang aýnadan görýän. Göreme korkarmy ham diýip Özüme çekiciligim ma. Men özüme çekiciligim ma. Of, bolýa goýdy. Hudaý ba men özüme çekiciligim. Hudaý wa diýär. Çet özüňe göwnüň ýetse bolajak. Men hudaý özüme çekiciligim. Dulursun özüme çekiciligim. Öz garnyndan. Hudaý wa bir aýtyr. Men şu at bara gowramy 3 aýlyk tırnajory gaýtdym. Etip boldy 3 aýdan barp aldım. Şeýle dat bolmaly. Hakyky ördüge meýdarsyň onda sen. Şeýt görärni nima? Hamsyga. Yo, erkek köp gyýy. Garla erkek gowrýar. Şeýle men bir gyýdyran ulaşdym garla gowrýar köfre. Şeýdip ýerni isledaýsan. Men sportsmen erkek gowrýar aslında. Şoň üçin turlaw kawak gaýtdym, netip boldy. Es sportsmen gowrýar, men gowramasyn diýip garla ketdim. Şöyle şu kızıllar satacak olsanız ya kızıllar satacak olsanız arkayın altına koyup havalaşıp verirseniz en kımmada yani aşağıda da vest tutmasanız altına koyup numara deyin. Bütün alacak olsanız da bütün reklam alamak ve tipos altına ayın. Ağam bolluk da. Ne mermi? 100 manat derayman oğlum. Şu 5 minitlik işe 100 manat sorayanmay. Tonuň ogamay ne hilo sen o. Insabyň zadyn ýokmy? Adamlar ay. 50 manat berje. Boram bolle. Boragam. Me. Ne der ola pullu rakor foyjak boş be. Assalamu alaykum ağam. Aleyküm esselam. Ne mermelin? 1 manatla. Ey bolýalay. Bölegim ýok şu var. Soň eýlemde taşlarynma. Away. Sen kartyk maslay şu var. Ededim, şu telefonum çalışmalı bolýan. Ay borla bolýala. Bolýalay diýmesene balan men makam. Näme gerek bolsa arkaýyn aýdy bergen. Puluň gurrun ýokdur. Bu pullaram bir ýerik sowmala. Vay, sen jomartlygyň gowurýanma balan. Men ýaly el açyk adam mamay. Diýen tinle bergen.